Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Ysraýylda milli saýlawlar geçirilýär. Bu saýlawlaryň premier ministri Benjamin Netanyahu üçin dörän berdilerçilikli bolmagyna garaşylýar. Pikir soralşyklar Netanyahu'nyň merkezçi sagçy Likud partiýasynyň Ysraýyl sionist bilerleşiginiň ýyzda barýanlygyny görkezdi. Bu ýagdaýyň ýetmezçilikleri barada kardeşim Sahranyň maglumatlaryny dinläli. Ysraýylyň sesberjileri häzirki wagtda premier ministri Benjamin Netanyahu'nyň saýlawlarda uly kynçylyklar bilen ýüzüýüz bolýandygy aýdylýan milli saýlawlara gatnaşýarlar. 17 martdaky saýlawlaryň öňü siresinde geçirilen pikir soralşykda Netanyahu'nyň merkezçi sagçy Likud partiýasynyň Ysraýyl merkezçi çepçi sionist bilerleşiginden ýyzda barýandygyny görkezdi. Netanyahu 16 martda eden çykyşyna 4-nji möhlete saýlanan ýagdaýynda Palestin döwletiniň döredilmejegini aýtdy. 65 ýaşly Netanyahu 2019-njy ýylyň iýul aýyna çenli häkimiýet başyna galsa, onu ol Ysraýylyň iň uzak möhletli premier ministri bolup bilýär. Sionist bilerleşigi häkimiýet başyna geçdi, Palestinalılar we halkara jemgyýeti bilen gatnaşyklary gowlandyrmak uğrunda görüşmäge wada berdi. Şol bir wagtyň özünde Netanyahu saýlaw kampaniýasynyň dowamında Iran bilen ýadro ulalaşygynyň baglaşylmagyna garşy görüşjekdigini hem aýdypdy. Hiç bir tarapyň sesleriň 4den 1 böleginden köp gazanmagyna garaşylmaýar. Emma geçen hepde çap edilen pikir öwrenmeleriň netijelerine göre sionist bilerleşigi Ysraýylyň 120 orunluk Knessetinde, ýagny parlamentinde iň köp ýeri eýe boljagy meňdeýär. Ysraýylyň prezidenti Rivlin Ysraýyllylary köpçülikliň saýlawlara gatnaşmaga çağırıp, olara öz ykbalyny öz ellerine almalydyklaryny aýtdy. Netanyahu 17 martda ses beren soň eden çykyşyny çepçi partiýanyň täsiriniň öňüne almak üçin boşluğu doldurmak uğruna ýeketäk edilmeli zat Likuda ses bermeli diýdi. Ysraýylyň Zähmet partiýasynyň başlygy Herzog we onuň garşydaşy ýurdun öňkü daşary işler ministri we parahatçylyk goýunça araçy Tizi Pelivni Netanyahu'ny howpsuzlyk goýunça aladalary sosial şolsanda ýaşaýyş durmuş üçin çykdyjylaryň barha artýanda bilen bagly derwäs meselelerden halkyň ünsüni başga ýana sowmak maksady bilen peýdalanmakda aýpladylar. Herzog Tel Aviv şäherinde ses beren soň bu saýlawlar özgörüşleri umydyň hemde çäresizlikdir lapkeşligiň arasyndadyr diýdi. Netanyahu saýlaw kampaniýasy döwründe ykdysady meselelere odýan köp üns bermedi. Şol bir wagtyň özünde onuň garşydaşlary bolsa ýurtda garyplar bilen baýlaryň arasynda dörän boşlugy we problemalary çözmegi wada berdiler. Ysraýyllylaryň köpüsi bahasy aşy gymmat bolan ýaşaýyş jaýlaryny satyn almakda uly kynçylyk çekýändiklerinden şikayet edýärler. Netanyahu'nyň garşydaşlary onuň Ysraýylyň Birleşen Ştatlar bilen ýakyn gatnaşyklaryny hem howp astyna salandygyny aýdýarlar. Ysraýylyň saýlaw sistemasyna laýyklykda henide çenli hiç bir partiýa parlamentde ýerleriň aglawy köpüsine eýe bolup bilmändi. Muňa derek hemişe sesleriň köpüsine eýe bolan partiýa koalisiýany düzmek hukugyna eýe bolupdy. Sionist bilerleşiginiň hökümet koalisiýasyny düzmek hukugyna eýe bolmagy üçin parlamentde adyndan 61 ýer almagy zerur. Kardeşim Sahranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto serilerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salamymyz Azatlyk radiosy. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganystanyň Owganystanyň vilayatynyň Garkyn etrafynda 16 martda bolan protestleriň netijesinde 4 adamyň wefat bolmagyndan we onlarça adamyň yaralanmagyndan soň Garkynda etnik türkmenleri protest bildirip ýerli häkimiýetler bilen duşuk geçirdiler. Duşugyň netijesinde Owganystanyň vilayatynyň häkimi wakany derňemegi wada beripdir. Şeýle-de ýylatyň talabyna görä Garkynyň polisiýa departamentiniň jinaýaty garşy görüş boýunça bölüminiň ýol başçysy başga ýere işe geçirilipdir. Soňky ýagdaýlar barada Owganystandaky habarçymyz Şamirdan Gulamrady habar berýär. Garkyn etrawynyň ilaty dün başlan protestini bugün togtatdy. Jowzan welaýatynyň häkiminiň ornmasary Abdurrahman Mahmudy Garkyn etrawynyň ýaşullar bilen şu gün maslahat geçiripdir. Protestçileri oka tutan Garkyn etrawynyň polisiýa idarasynyň jinaýata garşy görüş boýunça mudiriniň iş ýeriniň çalışylmagynyň kararyna gelinipdir. Jowzan welaýatynyň häkiminiň ornmasary Abdurrahman Mahmudynyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä Garkyn etrawynyň halky häzir köşeşipdir. Meselanyň çözgüdi üçin ýaşullaryndan ibarat bir geňeş döredilipdir. Garkyn etrawynyň halky hökümet bilen hyzmatdaşlyk edýär diýip ornmasar aýdýar.
Garkyn etrabında dün başlanan protest ganyly gutordy. Polisiýanyň od açmagy netijesinde 5 adam öldü. Ençeme adam yaralandy. Şol waka 15 martda Garkyn halkynyň ençemesiniň Amy derýanyň ortasynda dörän ada odun ýygmak üçin barandan soň çykan wakanyň ýa gabat geldi. Şol ada Garkynlar baranda olar Türkmenistanyň adada ýerleşýän esgerler tarapyndan kolup çykarylypdy. Amy derýanyň akymyny üýtgedip döreden adasyny Garkyn etrabynyň halky biziň mülkümizdi pasaplaýar. Ada bilen bagly meseleniň çözügüdi üçin Awgan hökümetine ýüz tutýar. Ýöne jedelli adanyň we serhet meselesiniň çözügüdiniň Jowzan welaýatynyň häkimliginiň ygtyýaryndan ýokarda dogny ornmasar aýtdy. Bu dawanyň döwletara gepleşikler arkaly çözülmeligini ol öňe sürdi. Garkyn etrabında yüz beren waka reaksiýa bildirip Türkmen wekilleri şu gün Jowzan welaýatynyň häkiminiň ýanyna bardy. Raýat adamlaryň ölümine öz gynanjyny bildirdi. Awgan türkmenleriniň raýdaşlyk keňeşiniň başlygy Haji Enweriň aýdysyça Jowzan welaýatynyň häkimi protestçileriň ölümi bilen bagly derňemegi geçirilýekdigine söz beripdir. Biz şu gün hayat bilen bile bir gana dün Garkyn uluslarlykda bolan hadisa üçin hakim saýybyň ýanyna bardyk. Şibirganyň hakim bilen bu barada doly gurrunlaşdyk. Taqiqlaryň öreýi bilen hayatymyzyň üstüne ýene hayat uzatyp diýdi. Matamda duran halk baş sanak özüniň diger göçesine elden beren 8 sanagam zahmy aslan şul Abdurrahman şul Mawin barandan soň şul iş başlanan muny bize hakim saýyp wada etdik. Abdurrahmanyň özüne hem gese bir taqiqat taşlap görer. 35 adam bolup bardyk. Dünkü wakada öleleriň cenaza namazy Garkynda okalypdyr. Oňa ýüzlerçe adam gatnaşypdyr. Dawaly adanyň meselesiniň çözügüdi üçin Garkyn etrabynyň ilýaşlary kabyla gelbem döwlet resmilerine arza bilen ýüzlendi. Awgan meclisine de Garkyn halkynyň arzynyň ýetirlendigini Garkyn etrabynyň ilýaşlaryndan beri Abdulhalik Haji aýtdy. Garkyn etrabynyň halky bilen Türkmen serhetçileriniň arasynda hem dartgylly ýagdaýyň döremeginden özüniň hawatirlenýändiň ol ma'lum etdi. Bäri parlamentadan biz arada bitdik. Prezidentimiziň birinji orunbasarynydan ýürlendik. Prezidentimimiň özüne de şeýle aradalar ýaşuly aksakallar bolup gelip ýürlendik. Bize bularam ulu wadalar berdiler. Ýöne şeýkunyň içinde goňşy Türkmenistandan beýhalik başlap biz öz mülkümiz, öz ýerimiň içinde Garkyn häkiminiň eser zorluklary raýatlarymyzy ýara bilen atyp yaralandyran hemde ýogaldyk. Ýene de hem özüne bir ýol bolşujak bolup ýaşlarymyzdan şundan çok edip gabat başlady. Hökümetimiz ýene hem özüne belamat etmän ýagdaýlar getirip otyr. Häzir bir gorkymyz bar. Şol çaknaşyk goňşy Türkmenistan ýurdumyz bilen hem fiillenmese ýa lokun çaknaşyk ara gelmese diýip şeýle pikirlenýär. Gepleşik taýlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan Ulumrady. Owganystandaky habarçymyz Şaýmerdan Ulumradynyň 16 martda bolan protestler barada taýýarlan maglumatyna Azatlyk radiosynyň Facebookdaky sahypasynda gelen teswirlerde Zafar Işmuradow atly okyjymyz eskerleri şehit edenleriň Hudaý tarapyndan cezalandyrylmagyna öz islegini ma'lum etdi. Eskerleri gynan süldürýän teswirleriň ýene ençemesi sahypamyzda galdyrylypdyr. Bu teswirler bilen bilelikde esker şehit bolan ok millet şehit boldy diýen mazmunly teswir Abdulmannan atly okyjymyz tarapyndan orta atylypdyr. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň internet sahypalaryndaky diskussiýalara sizem goşulyň. Azatlyk radiosy siziň pikirleriňize garaşýar. Hormatly radio dinleýijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem diňläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň köçelerini giňeltmek boýunça alınıp barylýan işler dowam etdirilýär. Onuň çäginde bir näçe merkezi köçeleriň ugrunda ýerleşýän onlarça ýaşaýyş jaý hem ýumrulýar. Bu ýagdaý barada Aşgabatdaky habarçymyz Murat Gurbanyň maglumatlaryny dinläli. Häzirki wagtda paýtagtda şäheriň köçelerini hawadanlaşdyrmak we giňeltmek boýunça giň gerimli işler alınıp barylýar.
Paýtagtyň dürli künjeklerini estakalarlarda köprüler gorulýar. Türkmenistanyň baş şäheriniň köçeleriniň de ençemesi giňedilýär. Şol giňedilen köçeleriň biri de Gurbaýedow köçesi. Ol Aşgabatyň iň uly köçelerine biri diýilip hasaplanýar. Häzir agylan işler bu köçäniň metalistler köçesi bilen kesişýän ýerinden täbedew ýaşaýyş masynyň şenli bölegine alınıp barýar. Paýtagtyň köçelerini awtowluk gatnawyny kadalaşdyrmak üçin durmuşa geçirilýän diýilen bu şäherler kär halatlarda adat tutulan köçelerin töwereginde ýaşaýan ilatyň durmuşyna yarama täsir etýär. Mysal üçin agylan guruluşyk işler sebäpli Gurbaýedow köçesiniň ýokarda agylan böleginde ýerleşen 10-njy awtoparkyň günorta tarapy, awtotrestiň howlusynyň günorta tarapy, köle NJF-iň we tehnikumyň howlulary ýumurlýar. Gaýrlarda bu köçäniň gönlenýänligi sebäpli olaryň uğruna düşýän ýaşaýyş raýonlarynyň ählisiniň hem ýumurylyp, olaryň ýaşaýjylarynyň göçüljekdigi aýdylýar. Häzirki döwürde köçeleri oňarmak we giňetmek işleri Aşgabatyň käbir beýleki ýerlerine hem alınıp barýar. Olaryň ýene biri Gurban Sultanaýa prospekti. Paýtagtdaky aýna dawadynyň golaýyndan geçýän bu köçäniň giňedilmegi bilen baglanşykly şol dawad hem öňkü ýerinden göçürilýär. Geçen ýyl paýtagtyň Goýoly köçesi bilen Atamratnyýaz prospektiniň kesişýän çatyryny täze tunel geçirgesi açyldy. Şol tuneliň guruluşy edýär, onyň golaýynaky ýaşaýyş raýonlarynyň ençemesi ýumurly. Bu ýerdäki çağlar wagty mykly. Ondan öň paýtagtyň Gagarin köçesiniň tunelinden çykyp Yerevan köçesine barýan bolan aralykdaky ýoluň sağ tarapyna ýerleşýän seteram oturan howluly bir gatly ýaşaýyş raýonlary hem ýumurly we olaryň ýaşaýjylary ol ýerden göçürildi. Şol bir wagtda hem köçeler giňedilip ýaşaýyş raýonlary ýumurlan ýaşaýjylaryň käýerleri enterem täze öýe göçüp barp bilen oklar. Meni we maşgalamy görýär hem de Atamratnyýaz prospektlarynyň çatyryna urulan tünel sebäpli ol ýerden göçürdiler. Parahat 7 mikroraýondan kwartira berersiň diýip aýtdylar. Emma häzirçe şol jaýyň guruluşy tamamlanok diýip özüni Svetlan diýip tanıdan iletişimde aratlyk radiosyna gurrun berýär. Paýtagat Aşgabatyň köçelerini rekonstruksiýa etmek we giňetmek işleri ýokarda agylan köçeler bilen çäklenmeýär. Resmi maglumatlary görä 2015-2016-njy ýyllarda paýtagat Aşgabatda 20 tane prospektlerdir köçeleri modernleşdirmek gözüňe tutulýar. Şeýle-de täze köçeler hem gurulmaly. Bu işleriň ählisi hem 2017-nji ýylda geçiriljek Aziýada oýunlaryna taýýarlygyny çägine alyp barýar. Aşgabatdaky habarçymyz Murat Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Türkmenistanyň Balkan welaýatynda ýerleşýän Uzyn suw owasy Odal dağ çeşmelerinden gelýän suw bilen üpçün bolýardy. Geçen asyrda Garagum kanalynyň gurulmagyndan soň bu ýere kanalyň suwy hem gelipdi. Soňky döwürde bolsa Uzyn suwa agyz suwy başga ýerlerden ulagly getirilýär. Ýakynda Balkan welaýatyna baryp syýahat eden ýazgıçman Murat Bugaýew Uzyn suwyň häzirki suw kynçylyklarynyň sebäpleri barada gurrun berdi. Kardeşim Sehranyň geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanrada Uzyn suw owasynyň ilatynyň suwsuzlukdan kösenýäni habar berilýär. Problemi nämede? Ýagny bu meselede nähil problemi bar? Şu edil häzirki ýagdaýlar barada gurrun berýäňiz. Türkmenne gaşryjek bolup göz çykarýarlar diýilen bir gurrun bar. Dogrusu men deňestirmem. Edil o dol gawat gelip dronok bolýan. Ýöne şoňa goloy. Uzyn suw bir ikowa, biremderli ikowa bir dağ eteginäki Uluobo o yerde 300 toğru hozorlukka şeye hem de sonun 3 kilometre çemesi demirgazygynda da yine Uzyn suw owasy var. O Uzyn suw demir ýol stansiyasy onda da 100 çemesi hozorlukka şeye. Ene bundan bir ýyl çemesi olur. Son iki owaryň aralygyny kuş toplumy ýagny tawuk fabrikasyny gurdular. Bir öň ýoklap, gowlap ýöne inhaşol başlıyor tapılmadık yani davetine Uzyn suw owasyny hem de Uzyn suw demir ýol stansiyasy suwlen üstüne diyen suwratlayan desanyň edil üstünden ýany gurulýar. Ine şeýlelikde de özünden ýetmezçilik başlandy. Ondan kuşçuluk toplumum özüm suw talap edýär. Ine şeýdip adamlar turwa bilen karlaryndan edýän suwdan mahrum bolurlar. Şol süýlem häzir şol owanyň ýaşaýjylary uçdan tutma diýen ýaly iň awy 20 manat pul töläp gapsyndaky ýürüýte guýulary ýagny herdoplara, howzallara suw uýdurýarlar şeýdem agyz suwny şondan edin batýarlar. Sähra Amanrada onu şu helki owa gelýän suwy häzirki wagtda şu guş toplumy
saklap galýar şeýlemi şu öňüne alýar-da şu. O taýdan şu kuş toplumynyň hajatlary üçin alýarlar-da, ondan da adamlaryň şu gorkýanlar şu bir käwat gelende de şu edil söýlen goňşulukdy da tuwaratdyraýar diýip öňür ikowa ortalygyndaki şol ýerde urulan diýip başga etapmadykanym getirip kuş toplumyny urdular. Amanrada indi şu ýagdaý näçe wagtdan bäri dowam edýär? Indi edil plan diýmän ýöne mundan bir ýyl ýarym senesi wagt bolur. İki uzun suwunyň ortalygyna şol kuş toplumy asylly, şol asylly wärimli şu ýagdaý dowam etdi. Bir ýyl ýarymdan köprek wagt bolmagy az wagtdan. Şu iki owanyň ortasyna açyldy diýdiňiz. Bu sebäbi näme bolup biler siziň pikirinizçe şu iki owanyň ortasyna açylmagy? Men sakymsak bolsa, işlejek adamlara golay bolsun diýlen net bilen edilen bolmaly, towuk bermesin ýöne ol üçin bir yeketek avtobus katladılsa ovadan kuşçuluk vermez mesela hemen araçlar kururdu gari verse de dünyada hazır kuşlardan yoxuşayan mesela pesen var kovan edin orta arasında kasvetelim şol ulu uzun su ovasının davet hemlak uzun su ovasının edin alkımınna yerleşme ol ağız sudan ümmeter dürlü kesellerin yayramağına sebep olmağı mümkün kuşlardan yoxuşayan kesellerin ne şeyler ýagdaý var. Amanrada bu owanyň ady Uzynsu. Owanyň ady nämeden gelip çykýar? Bundan 350 ýyl bolan owa adamlar daýatemden çykýan çeşme daşlardan örüp ýürüýdi, akawa ýasap 6-7 kilometrlik akawa çekip owalaryna getiripdirler. Şol çeşmenin suwum agyp hökmünde de hozol kazatlarym çünürlenipdir. Ine Uzynsu adynyň galsa şol tekrar. Amanrada aşabatdan gepleşigimizde atnaşyp beren gurulňyňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Kardeşim Sehranyň Türkmenistanly ýazyjy Murat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Mary welaýatynda hem suwsuz kösenýän owalar bar. Olaryň käbirleri hut derýanyň kenarynda ýerleşýän, hem bolsa esli wagtlap suwsuz galýar. Mary welaýatynyň Taxtabazar etrafyndan özüni kümüş diýip tanadan ýanan öz ýaşaýan ýerindäki kynçylyklar barada gurrun berdi. Habarçymyz Sultan Açylowanyň geçiren söhbetdeşligini dinleýälim. Murgab derýasyny ýakalap oturan etraplarda, ýanky Murgab etrapy, ýolatan etrapy, Taxtabazar etraplarynda suw ýetmezçiliginiň ýeti duýulýandygy barada aýdylýar. Şu wagtda seniň owalaňyzda ýagdaý nähile? Men Pintay Habarlasynyň rahmetkeç ustadyna men 94-nji ýyllarda göçüp geldim. Şo ýyllarda Murgabyň suwuny bize nasosylan owamda çykaryp berýärdiler. Şöýle bir baglyk boldy, ekiller ekildi. Ýa-ni wasiýet başlanda da suw kesilip baglamy gurak gitdi. Nasoslar döwülip bize suw akmas kesildi. Şöýle bir baglamy gurana gynandyk. Näşe nasoslaryň işlemýändigine näme sebäp boldy? Nasoslar hatardan çykdymy, köneldimi, wagt geçdimi? Nasoslar könelendir saýlaryny saramaly beýleki diýem oňar getirip bermedi ýolbaşçylar. Indi şonu bejermek üçin ilatdan nagt pul toplanan wagty boldymy? Bolmady, hiç kim ýolbaşçylyk etmedi. Ýoksa şu taýda oturan sastoň ýokarsynda oturan owaň halklar näçe pul diýse berjekdi. Şondan soň ýere gidip almalan bolsa akelip takan bolsa biz hoşal bolardyk. Baglamy guraman alardy. Halkyň özünden pul sorap alanan bolsalar bizler berýärdik nasos üçin. Şonu ýerli ýolbaşçylar bize oňar bermediler. Nasosy nireden alýarlar? Şol nasos gurnamak islaýanyňda nasos tapylýarmy? Edil ölme niten alınýan bilen mardan bazarlarda kändir Türkmenistanda olar ýal nasos kän urna çyksaň. Ol takylmaly nasos bir hojaga iki hojaga agram düşer. Bir masal iki masalalardan belki kymmatdyr. Biziň halkymyz owaň her hojalyk pul bermene razy soňa. Häzir hem razy biz takyp berseler bolýar. Bir nasosdan iki nasos takjak diýseler biz elimizden tölemene razy. Onu obamyzyň ähli hojalyklar ýaşaýjylaryň bar tölemene razy bize häzir hem takyp berseler geçdäl. Bar bolan kärende ýerlerine suw çykýarmy? Kimin kärendesi bar bolsa şolar hazylar bilýärmi? Suwa ýakyn ýerlerde ekindarlyklar olara suw erbetdäl. Biziň owa ýaşaýan ýerimiz bolsa ýokarda. Beýgirak ýerde ýaşaýas. Öňkü düýp hojalyklar dälde täze beýikden gyryň üstünden bize ýer berildi. Şo tak suw çykmýar. Şu kärende ýerler az diýdiňiz. Şunu täze ýerler açyp bermäge mümkinçilik ýokmy, ýeri ýokmy?
Ay ýokary guma çyksalar ýer bar. Peste ha ýok. Şu gumdan nähile edip açyp halka berip boljakçy barada ýolbaşçylar mesele bolgan okmy. Birinçi nasos takmaly bolar. Çöllük daqyry tekizlemeli boljak. Ýap çekmeli boljak. Nasos hornamaly boljak. Tekizlemeli işken. Şonu etmäne tehnika barmy? Daýhan birleşiginde tehnika barmy? Şu güýçli tehnikalar şol çöl ýerler tekizlep halka berer ýani. Yeterlik däldir de belki halka kanagatlanýa bilmeýär. Açyp bermeýärler. Diňe şu wagt millek paýlandy, onu sotykdan. Ona kärende ýeriň aladas etilmeýär. Kärende ýer açyp bermeýärler şu wagta. Ilatyň işçilik meselesi häzirki wagtda kynmy. Hawa kyn işsiz adamlar otur öýünde. Häkimde iş bolsa alýa işe, ola hem adamy yeterlik bolmaýar. Habarçymyz Sultan Açylowanyň geçiren söhbetdeşligini diňlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, siziň ýaşaýan ýeriňizde agyz suw üçinçiligi nähili Azatlyk radiosynyň internet arkaly we radio gepleşiklerinde gozgaýan meseleleri barada öz pikirleriňizi aýtmak isteseňiz azathabar.com web saýtymyza we Facebook hem WhatsApp sosial ulgamlaryndaky sahypalaryna tesvir ýazyň. Qadarly dinleyijiler, siz Azatlyk radiosunda informasiýa, maglumat bermekçimi? Zey diýsen zey basyp ýatyr, ot diýsen ot basyp ýatyr. Neber suwuňlaryň barýan ýerleriň işini ot şeýre tanatda. Her getdanyn bir toniýa 500 kilo palta alýandyr, ýaşonam alýandyr şoladym. Şikaýatyňyz barmy? Bizde deputat saýlandan biz onu tanamyz ýok, kimliginden bilemiz ýok. Şo deputat adamy tanamyz ýok, hiçle kömegem ýok. Derdiňizi köpçülige ýetirmekçimi? Itiň gymmatlygyň sebäbim şu meýdanlarda mallar hor diýip gurrunma. Biziň Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza jaň edip sesiňizi, eger biziň jaň etmegimizi isleseňiz, öz nomeriňizi ýene bir gezek gaýtalaýar. Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza galyp hem SMS ýollap bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň Skype adresi Azatlyk radiosy goşulyp ýazylýar. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günki sanyny jemleýäris. Saatlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem diňläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.